2025-nji ýylda halkara ýagdaýynyň çylşyranly bolmagyna garamazdan Hytaý ykdysadyýaty umuman durnukly ösüş we innovasiýalarda hemde ýokarky ýyly ösüşde täze üstünlikler gazandy. Hytaý ykdysadyýaty 2025-nji ýylda öňgörülmedi kynçylyklar we meseleler bilen ýüzüňiz boldy. Narklaryň täsiri bilen bütün dünýä sowdasynda bökdünçlik görülen wagty halkara pul gazanasy bütün dünýä banky halkara maliýe guramalaryny köpdi. Ýa-da ykdysady ösüş boýunça çaklamalaryny peseltdiler. Şu ýyl Hytaý ykdysadyýaty hili taýda netijeli kämilleşmäni we möçür taýdan sağlamly ötüşi gazandy. Ýylyň 3 ýarlygyň jemleri boýunça jemçerkanyň versiýonyny götüründe ýergiderlerse, ýylyň jemi boýunça ykdysady görkezjiginiň tahminan 140 trillion ýuana, tahminan 19,8 trillion Amerikan dollaryna ýetmene garaşylýar. Hytaýyň ähli ötüşde paý ýylyň jemine tahminan 30 götürüm boldy. Bu hem gaýtadan bütün dünýä ykdysadyýatynyň bekelmegine täze tergi berdi. Ykdysady hyzmatdaşlyk we ötüş guramasynyň dekabr aýyna çap edilen ykdysadyýatyň ýagdaýat hasabatyna Hytaýyň 2025-nji ýyl üçin ötüş çaklamasyny 4,9 götürümden 5 götürme deňeççi gorlanyrdy. Ykdysady hyzmatdaşlyk ötüş guramasynyň Hytaýdaky wekili Tamas Hajba Hytaýyň ykdysadyýatyny durnukly özgertme ýaly möhüm sözler bilen häsiýetlendirdi. Men ilki bilen durnukly diýen söz bilen başlardym. Daşarky täsirleriň çylşyranlygyna, narklary we daşary sowda bagatyndaky basyşlara garamazdan Hytaýyň ykdysadyýaty ýokary netijelilik görkezdi. Ýylyň 3 ýarlygyň jemleri boýunça 5,9 götürüm ötüş gazandy. İkinji möhüm söz hem özgertme. Hytaý häzirki wagtda ýaşyl we sanly özgertmelerde däl eýsem senat boluşyny hem dogul täzeden goýýar diýip olaýdy. 14-nji 5 ýyllyk meýilname tüzülüki tamamlanyp barýaka Hytaý ötüş derejesine täze sepkitlere ýetdi. Emel an sanly ekiller ýaly öten tehnologiýalar Hytaýyň önümçiligini täze derejä çykaryp, häzirki wagtda soňky akylly zawodlar ýeri önümçilik budaklarynyň 80 götürümden gowragan ötüşini alýar. Guangdong, Bangkok, Macao beýik aýla tertibi Dur derýasynyň kenaryna ýerleşýän. Onuň urak uly ilmi desgalar dünýäniň innovasiýa feriştelerini özüne çal çekýär. Bu ýyl Shenzhen, Gongkong, Guangzhou innovasiýa klaster dünýäde öz raporyna iň ulusy boldy. Haýnan erkin sowda porty 18-nji dekabrdan başlap adanyň ähli ýerine öýte gümrük bulgamyny ýola goýar. Bu hem täze döwürde dünýä ýurtlaryna gönüp durulan möhüm geçerlidir. Hytaýyň tahyk makroiqtisad dolanýan çäreleri 2025-nji ýylda ykdysadyýaty has durnuklaşdyrdy. Sağlık siyaseti işin derejesine hatta işin derejesine geçip 1,3 trillion yuan tahminan 183,8 milyar Amerikan dollar meçhörüne aýratyn ulak möhletli gazna obligasiýalar emisiýa edildi. Pul qarz siyaseti bolsa akylly deregesinden biraz çeýi uğru boýunça sağlandy. Bu has işin we netijeli makroiqtisady siýasat ýyllyk ykdysady maksatlary ýetmek üçin bir binýady döretdi. 2025-nji ýylda bol hasyla garaşylýar. Bu bolsa owa ýerlerini gaýtadan diketmek siýasatyna kuwat berer. Şäher we owa ýaşaýjylarynyň girdeji ara tapawdy hasan peseler, energiýa çeşmeleri bilen üçünçü ýylygiderli gowlandyrly. Toms aýlarynyň iň ýokary sarf edilýän döwrüne Hytaýyň elektroenergiýa ulgamy taryhda iň ýokary 4 ötüş derejesiniň taraplaryna laýyk gelip 1,4 milliarddan gowrak gaýatyň energiýa howpsuzlygyny üçin etdi. Daşary sowda durnukly ötse ýylyň 11 aýynyň jemi boýunça haýatlaryň eksport import meçhörler ýylygiderli 3,6 götürüm artdy. Hytaý dünýäniň meçhör boýunça iň uly haýat sowdasyny alyp barýan ýurt tökmüne ornuny bir saklamany dowam edýär. 2025-nji ýylda sarf ediş Hytaýyň ykdysady ötüşine täsirini ýetiren öňde barjy güýç bolup galmagy dowam edýär. Ýylyň 3 ýarlygyň jemi boýunça soňky sarf ediş ykdysady ötüşe 53,5 götürüm goşunt goşdyp geçen ýyl bilen deňeşdirilenini 9 götürüm ýokardyr. Ýylyň 11 aýyna satyn alyş maksatnamalar degişli haýatlaryň satyny 2,5 trillion yuandan tahminan 353,5 milyar Amerikan dollaryna gowrak artdyrdy. Hyzmat sarf edilişiniň ýylygiderli kämilleşmegi bilen täze medeni we syýasat hyzmatlary peýda boldy.